Kıyıskaça täze gelen haritlarmy size görkezip geçjek. Ine sizin köpçülüğe garaşylan haritlaryň biri gelenler saç östürýän 100% naturallar. Bu bolsa gaş kirpikleri iýje etýän gyz gelinlerimize degişlidir, iýmitlenler ýa we gaş kirpikleri gürel östürýänler 100% naturallar. Ne görýän bolsaňyz zäk kremi en namyzy ýumşatmak üçin ulanyp bilersiňiz bu kremi. Esasy ýatjak bagtyna çalmalar. Gyz gelinlere degişlidir bular. Ulam zäktyň kremi ýöne bu en namyza çalyp 8 saat iýsini görüp bilersiňiz. Kafein iýsi bar, kafein krem dikdilýär bul. Esasy 8 saatdan hem köp durjana 100% garansiýa berip bolýar muňa. Köp gyz gelinlerimiz bu firmany bilýänler, zäk firmany söýgüsini gazanan firmalaryň biri bolup durýar. Bu bolsa görýän haridyňyz esasy makyaj, yüzü gurak güzler